Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 15-nji ýuny. Bugünkü gepleşigim men egri soraga dogry jogap diýip atlandyrdym. Oňam ýetek sebäbi bar. Sebäbi ýekdün maňa biri bir illeşimde egri sorag berdi. Indi şoňa da men dogry jogap bermekligi karar etdim. Egri sorag diýip men näme üçin oň soragyny egri sorag diýip atlandyrýan sebäbi ol şol men eden ähli çykyşlamdan bölek parçalary alypdyrdy, olary sepläp bir ýöne video süjet ýasapdyr. Şondan men öz-özüme garşy gitýändigimi suwd etjek bolýar-da. Bu illeşimiz. Bu illeşimiň men kimdigini tanaýan sebäbi ben oň bilen hatalyşdym ýakynna. Ilki adyny ýazman hat ýazdy, soňra adyny ýazdy. Özüniň kimdigini aýtdy. Soň başda ol meni bir iş etmegimi haýyş etdi. Şol saparagyň toporunyň bähbidi üçin bir haýyş etdi. Men hem ondan ýüze gurdum. Onuň şondan soň men aradan bir näçe gün geçdim bolýan. Özüm başda ol adam özüni saparaga bilen men hiç ýyl dahylym ýok diýdi. Soň aňdym oň saparaga bilen baglanşyklydygyny, şoň bähbidi üçin käbir işler etdirjek bolýandygyny. Ýurdun içinden hem maňa geldi saparagyň tarapdarlaryndan. Şonu gollamaga iterip haýyş geldi. Atjadylar meni geçen kepleşiklerimde de aýdandyr. Indi şu töwerekler indi şol haýyşyndan ýüze gurdum bolýan. Indi häzir her tarapdan hüjüm edip başladylar da men dogry maýdaýyn. Men bular ýaly reaksiýa garaşdym. Olaň şol oýnatjak bolan oýunlaryny men oýnamadym da. Näýlem bolsa özümde tejribe bar. Ol adamlaryň birazjyk hatalyşamdan soň bu adamlaryň matlabyny men duýup uradym. Soňra olaň haýyşyndan ýüze gurdum bolýan. Desine bir näçe gün geçen soň ýa-ni men sapara bilen baglanşygym ýok diýen adam iş edinip men hemme şu eden çykyşlamdan parça video bölekler alypdyrda sepläp men sen özüňe garşy gidýäňine bu taýda beýdiýäň, bu taýda eýle diýäň diýip özüme garşy gidýän ýaly diýip görkezjek bolup kynanşypdyr da. Ýöne men bir tarapdan begenýän sebäbi şol men galdyran meselelem şol sorag berip almradaga saparaga sorag berip galdyran meselelem birazjyk adamlar oýanlardy. Nähilem bolsa şular ýaly diskussiýalaryň ýüze çykmagyna sebäp boldy. Men öň kaýdyşym ýaly men urgu ýasy bolmaga taýýar diňe söz azatlygynyň demokratiýanyň hatyrasyna, şu opozisiýanyň işiniň goglanmagynyň hatyrasyna näçe hüjüm etseňiz ediberiň. Men jogap bermäge taýýar. Beýleklerim şular ýaly jogap bermäge çagyrýan. Bu illeşimiň ýankydan şol videosynam şu Halmradyň gyzy Sährawly uradypdyr. Sährawlym diýen onu höwesini goýupdyr. Men ýöne aýtjak bolýan zadym ýanky ýaly edip montaj etseň, videolary şeýdip parçalap, kesip sepleşdirip montaj etseň, islendik adamyň gepinden islendik zat ýasap bolýar. Sährawlyň çykyşlaryndan men alagatdan häzir montaj edip başlasam, Sährawly özüne garşy gurulýar ýaly medbilýän ýa Halmradagyny kim alsaňam şonu etip bolýar da. Şoň üçin men illeşimde çagyrşym geljekde sorag berjek boldum, gönläp sorag ber. Onu ýaly edip ýanky montajlap bir zatlary ýasap men özüme garşy gurulýan ýaly edip etjek bolman. Indi şo taýda şol illeşimiň ýöne bir berýän ýerlikli sorag bar. Ýerlikli diýen adam sebäbi daşyndan diňleseň hakykatdan hem şon ýaly bolup görünýär bolam mümkin. Sebäbi men bir ýerde ilki bir videomda men ýanky saparagyň edýän işini men ýögdümem. Men aýtdym şu öň kaýdyşym ýaly men ýene-de gaýtala biljek. Geçenki ýanky men diýjek bolýanym, geçmişde hökümete işlänen bolsa adam, eger häzir şol peýalny ýitip halk üçin bir gowy iş edýän bolsa, men ol adamy gollamaga da, ýögmäge de hemme tarapdan men taýýar diýdim. Şonu da men saparagyň şol ýanky şol daşary ýurtlardaky pullaryň üstüne açmakda edýän işin men oňlap, men şoňa bu wahyr çykyş etdim. Soň şo döwürde geldik häredim bilen onu anladyk. Hajiň eden hüjümine garşy men durup men şol saparagyň şol edýän işini men gollap çykyş etdim da, gorap çykyş etdim. Innem aýdýar, bu illeşimde aýdýar, onda sen näme üçin ýani özüň geldik häredim orunyna durup diýär saparaga hüjüm edýäň, sen özüňe garşy edýäň diýilen ýaly gurrun edýär. Şo taýda da montajlap şol seslenme alyp goýupdyr.
Bir iyili giderli dinleyip gelen adamdan bu taýda öýlerim mene düşünýändir diýip hataplaýan, ýöne onu da düşünmeýän wagtda onu düşündireýin. Men başda men şol taparagan ilkä şol odol ýalypyň şo diktatura rejiminiň berkemeginde şo taýda ministr bolup işläp, ondan şol ýanky Boris Şyhmuradowyň şo häkimiýeti basyp almak işine de gatnaşyp, garasyndanam bolsa şo taýda gatnaşyp, soňam boluň işleriniň başa barmadygyny aýtdym. Innem häzir men şolar ýaly ýene de bir finansiň ediljek bolýanlygy barada menne maglumatyň bardygyny aýtyp şu Almurat Töýüniň şoňa goşuljak, goşulmagyna şo tapara bilen ýakynlaşmagyna men geň alyp teredýändigimi, şonu oňlamaýanlygymy aýtdym. Ýöne ondan soň ýanky şo taparaga iş görkezip başlandan soň ýanky şolar ýaly uğurlyk pullaryň üstüne açyp men oňy işine oňuýn waka berdim. Sebäbi menne ýanky men hökman şol adam men mysal üçin aýypladym, şol adam mysal üçin özül ýerwedi iş edipdir, men häzir iş görkezden okmy. Men o barada men aýtarym öz pikirimi. Hakykatdan Tapar Murat Niýazowyň diktatorski rejiminde işledi. Ya biziň opposision iş alyp barýan döwürmizde ministriň ornwatary bolup oturdy. Bize gollap bermekden beýlede geçen gaýta piýaskelçilik döwründe bilse şo döwürde Boris Şyhmuradowyň piýaskelçilik döwrü çök boldy. Men olarlara aýtdym. Ýöne soň bular ýaly oňuň iş edip başlan soň şol adama men garaýşyma ýetdi bilýän. Şo halam ýany adamyň ömrüniň ahyryna çen halam allan zat ýok. Men ýön kaýdyşmaýan, men demokrat. Demokratlygam ýeminde şondan ibarat. Şol eger adam goýuş edýärmi halk üçin, halk wekilli iş edýärmi? Men kimdigine garamazdan men şol adamydan gollamaga taýýar. Baş üstüne ene gellik härede edip başladym şolar ýaly iş. Men ona gollajak. Men näme üçin gellik härede garşy çykyş etdim? Ol opposisionerler barada hiç bir oňy söz aýdanaga. Oň üçin öýde bar, öýünden başga adam ýok. Üstüne de ol Pragada ýaşap ýörendiň men onu tanaýanna. Ol adamdan sesini gizliğini ses ýazyp, olar niýelik tabşyrjak, näme üçin ýazyp ber? Şolar ýaly işler edip ber. Näme üçin men geldik ýerden tankid etmeli? Ýöne men aýdýan şol atlara garamazdan häzir geldik ýer edip hem bir oňyny iş edip uğrasyn. Men ona öňmäne taýýar. Ana ola bir tarapy. Indi soň men näme üçin Taparagany tankid edip başladym. Ona men düşündirdim, jikmejik düşündirdim. Eger düşünmedik bolsa adamlar ýene de meni gyýtgaçyk şona düşündirýän. Men soň şolar ýalyny gowy iş edip beren soň ondan ýanky sorawlar gelip başlady. Indi bular ýurda nähili barmaly? Ony näme üçin birleşen zok, oppozisiýa näme üçin birleşen ok? Indi şolar ýaly mesele ana aýdynlaşdyrmak üçin men teklip etdim, geliň oturup birleşelim, şolar ýaly sorawlar bar. Ödemine tidiňem tarapdarlaryndan gelýär. Olaram natrez ortadan aýdyşy ýaly çöp getip güde gurdular. İslemediler. Üstesine de soňky çykyşlaryna beýlek opposisionerler üstünden gülüp olara o opposisioner diýil, ýani 2-3 adam o gurama diýip adlandyrylýan zat diýip olaň üstünden gülýär. Şeýdi ben öldürülen başga opposisionerler bardygyna ikrar edýän ok, şonun boýuna alaklaram gelen ok. Innem bolsa öz başda hökümet döredip, daşary gurtdaky hökümet diýen bol bosgunlukdaky hökümet, wagtlaýyn hökümet diýip saýlaw ulan edip, o saýlawlaryň nähil geçiriljegi belli däl. Şol ol işlerem ýanky bir tejribesiz bir ýaş oğlanlara, şu düýün bir universiteti bitiren, institutu gutoran ýaş oğlanlara olar ýaly jogapkärli işi tabşyryp, şolar ýaly bir spektakl oýnap oturýar. Ondan men näme üçin olara soraw bermeli? Men näme üçin olara pretensiýa bildirmeli? Şoň üçin men olary tankid edip başladym. Oturup opposisionerler bilen ýa men bilen birle oturup diskussiýa edeseňiz gelen ok, sorawlara jogap bereseňiz gelen ok. Onda men diýdim şo sorawlary men wijaňysy bilen, bizlenme bilen halkyň öňüne aýtýan. Şu bolan datlary. Şu wijaňysy bilen size ýene soraw berýän diýdim. Şonam ýanky ýylleşimiz gaty berip, böyle men Tapara bilen dahylim ýok diýen adam indi maňa hüjüm edip, şu eden çykyşlamdan tepläp ýürükde montaj edip. Ana olam ýanky psikologически basyş görkezmekligiň bir alamaty da, men görüp durun, onu men garaşyp oturýar, ýene de bolar. Oň sebäbim şeýle datlygyny basyp ýatyrmak, başga hiç zat däl.
Ana menini düşünürsem gysgaçyk şoň tarihi ýene şeýle. Innem häzir ne şu bulan ölan eden saýlaw wa saýlaw diýip bir zat ölan etdiler ona mynha. Ýene de Saparaga bilen Halmra söýün. Onuň geň görýärler näme şun ýene Saparaga bilen Halmra söýüne hüjüm edýän diýip şoň tarapdarlary. Onu men düşünürüm. Sebäbi hemme beýle kompozisionerler birleşmäge taýýar. Ne men tanaýanym, men habarlaşyp durandym, iň bolma. No. Şolar öz videolaryna daýdýarlar. Öz çökeşlerine daýdýarlar, öz ara gurrundeşlikde daýdýarlar. Birleşmäge taýýar, koalisiýa döretmäge de taýýar. Ana şoň öýde wekilçilikle bir birleşme boljak daşy hatda wekilçilikli hökümet hem boljak şonu diýip bolýar. Ýöne türlü platformadaky adamlar bolýar. Ana şoň öýde bir näýlem bolsa objektiv bir platforma boljak, objektiv. Objektiv diýende adam şol her türlü garaýşdaky, her türlü platformadaky wekiller otursa, biri-birine garşy öz garşylyklaryň pikirlerini aýdyp biläjek adamlar otursa, ol has objektiv bolýar. Oňa. Emma bir topar bolup ine häzir görüp oturuşymy diýär. Bir topar bolup hökümet döreden bolup oturýarlar. O taýda hiç şeýle garşylyklaryň pikirem ýok. Şu bire ýaşyl bolup ýokardan görkezme berýär ýa-da ýaşyl bolup aşagdaklary hormat goýan bolýar. Bir-birleriniň arkalaryny tutuşup indi ol aglan edilen saýlawlara minni täze sorawlar döredip dur. O nähili Telegramda bir giden account açyp, bir giden ýa-ni bukça açyp şo taýda ses bermeli diýerler. Öldüre mine ýene aýdyp otur, "Kän adama goşulmandyr, bir 60 teorik adama ýazylypdyr" diýär. Indi şol adamlar halkyň tutuş, halkyň adyndan ses bermeli. Şo taýda ses berjekler. O näme üçin az adam gatnaşýar? Düşünikli zat olar. Düşünen owan bir elektron hökümet döredip häzir bar, şu daşary ýurtda ýaşap beren 2 milyon adam şo taýda çekjek bolýar. Gatnaşmajak öýdöden düşünikli zat bolýar. Häzir 1000 adam toplap bildiňiz emma ýöne şolunyň halkyň adyndan ses bermäge şolar wekilçilik etmäge şolaryň hukuky bar diýjek bolýar. Ine maňa hat ýazýanlar şonu soraýar, şu meselany galdyryň diýip bir spektakl ýaly bir zat oýnap oturýarlar, o bular diýip şag oýnaýar. Ana şonu men ýene galdyrmaly bolýan sebäbi şo sorawlary ýene siziň edýän bir ýaşyldan edýän çykyşyny aşagyna kommentariýada da ýazýarlar bolýan, olar blokirleýärler ýa-da sorawlaryna jogap berýär. Bulam halkyňa geljek, ýakyn geljekdäki akwany gönden göl dahilde hatda häzir birden ne ay soňam gelesi ýokla ünferme diýenlerim bar. Ýöne buňa gözüm yumulýar, gözüm yumulýar. Sebäbine häzirki ýurdun içinde bolup duran zatlary görýän ol maňa da habar gelýärdi. Häzir şu ýurtdan bar çykarylan zatlaryny çykaryp berdim Muhammedowyň abi tohumam, oň ýanky ne berem, ýa klanam, şoň daşyndaky owurlarym bary soň bir ýurtlardan daşardan çykmakçy da. Ýurda mana kelýäňde geýdiýär etdiňem taşlap gitmekçi. Bularym bilip otur. Bulara da şu aňyrda garaşyp oturanlar bar. Olam maňa habar geldi. Men aýdýan oglum öz adamlar maňa hat ýazyp şunu goluna diýip we planlaryny aýtdylar. Nämedir belki ökünýändirler. Indi şoňa da taýýarlyk görüp oturýarlar. Beýleki guramalara sala salman öz başlaryna öýdem halkyň adyndan edip oturýarlar. Tutuş opozisiýa adyndan edip oturýarlar. Şu näme bir demokratiýaň alamaty barmy şu taýda? Ondan bir ýaş tejribesi uglanlara ýankyýal jogapkärçilikli işler tawşarýarlar. Saýlaw geçirmek, ondan bolýar kim hödürlejek o taýp. Ýanky deputat diýil, ýani wekil, ýani geljek hökümetiň düzümine saýlanjak adamlar kim hödürlenmeli? O hödürlenjek adamlary biz tanaýarmy? Ýa ses berjekler tanaýarmy? O taýda öýleri barada näme diýdi aýdy bilýär da adam, bizi näme aňyrsyn deriňe bilýärmi? Ol bir çykyş edip beren adamlaram diýerler. Men şoň üçin aýdýandan şu taýda çykyş edip özüni tanadan ýem adamlar bar. Näme üçin şolary ýönüne ýüzlerini açyp çykyş edip oturan adamlary üýjürek etdiň şolar bilen bir soraw jogap alyşyp şolaryň içinden taýlap boljak. Näme üçin ol ýüzleri tanalmaýan, görülmeýän adamlar o taýyp gelip özlerini taýlatmaly. Olar gatnaşypdyr, olar taýlamaly kim? Olaryň kwalifikasiýasyna, olaryň bir hünerini, olaryň talantyna, zehinine baha berip olary ýanky diýilýän hökümete saýlamaly kim? Ana ýene ýaş oglanlar, tejribeli oglan gyýylar. Ýa-da şo 2 ýaşly. Şo bir toparyň adamlary da
Bolýany men özüm hödürläýin şo taýpda. Men geçmejegim görünüp dura. Men özüm hem hödürläýibiljek bolýany şo medeniýet puwdugyna jogap berjek ya mass media jogap berip biljek men. Ýöne men näme üçin almadylar? Sebäbi ýam ýanky ýaş olanlar menne duşman görüp oturýarlar. Men şol tankyd edenim üçin. Ýam özlerim ýaly oturýarlar, wije bilen çykyş edip oturýarlar. Ondan men hünärime, men başarlygyma, men tejribeme de baha bermeli mena şo ýaş olanlar. Şoň maňa ne duşmançylyk garap oturan ýaş olanlar. Durmuş tejribesi bolman şolar ýaly adamlar näme dip baha bermeli? Dünkü okuwy bitirenler şolar ýaly bir jogapkärçilikli işler özüne alyp bilmeli. Men ol ýaşlara bara kim baha berjek bolam, bular hiç zady bilen okdy. Ýöne durmuş tejribesi bir zat var da. Ol bilim ýöne şo biziň alýan bilimden biziň köpesi var. Men aýtjak bolýanlarym. Köpesi, agla we köpesi. İşleýän ok durmuşda. Şo teoretik alýan bilim bir zat, durmuş başga zat. Köplen şeýle bolup çykýar. Ýa-da siyasy meselede. Döwlet gurulşunda, döwleti dolandyrmak meselesinde düýbinden başga kanunlary işleýär. Ine ýöne bir masal getireýin. Men ýaňy ýakynyna Türkmenistanyň Odolky Merkez Bankynyň başlygynyň ornwatary anydyrdy. Hacı Ýygyzdan çykyş edemde men şondan haýyş etdim. Men şondan bir zat soradym. Ödem ol bilimli adam. Ödem şo Türkmenistanyň Merkez Bankynda işleýän adam. Men şo Merkez Bank bilen baglanşykly sorag berdim. Ine tejribeli adam, şol bankyň içinden çykyp gaýdan adam. Şu bankyň nämedigini bilýärmi diýip men oňa sorag berdim. Bilýän bolsaň hany maňa şo barada maglumat ber. Niýe registrasiýa edilipdir, kim uçurdyjyly, kim oň eýeti? Hiç adam beri bilen. Ana tejribeli adamlaryň täp düşünýän, ödedip bölen işlerini. Bu taýda bolsa, intäkişli tejribesi, durmuş tejribesi bolmadyk, syýasatda görünmedik, ykdysadyýatda bir hiç bir elementar tejribe almadyk adamlar biziň şu geljekki şu wagtlaýyn hökümet diýilýän hökümetimizde girmeli. Şu taýlanjak adamlara baha berip şonu taýlap almaly, şolar ýaly jogapkärçilikli işleri, işler ana şolar alyp barmaly. Buna el beýle bolýar. Ondan bular naňryk barmaly. Ondan elektron hökümet diýip hökümet döredip oturýarlar. Olam bir oýunjak ýaly bir zat. Ony hem şo oýunjak ýaly. Sebäbi indi men şu ýene de sorag ýüze çykýar. O taýda garaşyp oturan adamlar var. Indi näme üçin men o taýda garaşyp oturan adamlar diýen. Sebäbi Türkmenistanyň häzirki şertinde var. Adyrçyk halk tarapyndan edilip bilinjek zat däl. Biz o barada öňem gurrun etdik. Ýurdun içinde intäk halk taýýar däl. Daşyna hemme hereket eder daşyna bolup dur. Ýöne bu hereketi ýurdun içine ertmek häzirki ýagdaýda, şular ýaly berk ýagdaýda, izolýasiýa salynyp oturulan ýagdaýda var ýurd. Bu hereket o taýga ertmek mümkin däl, ýakyn geljek. Indi näme hil ýagdaýda bolup biler şo taýda öwrülüşip. Şol hökümetiň içinden adyrlyşyk bolan ýagdaýyn. Ol adyrlyşyk hem bolmagy gaty ähtimal. Ýokary ähtimallygy we näme üçin sebäbi häzirki şu Berdim Muhammedowyň rejime gaçyp gider, ýurdu kellelerine geyip. Ýynaky galjaklarda da awra ýok. Ya o taýda da şol hökümetde işleýäniň bary şol ugur jümürlük şu ýankylara gatnaşan we gatnaşmadygan bolsa, şol bürokratiýa ugurunjan korrupsiýonерler köp. Indi olam halkyň öňünde awra ýok, ýüzi ýok. Indi ýurt şeýdip boşadylyp, hemme büdjetem boşadylyp taşlanyp gaýdylanyň soň, indi kimdir bir ýerini öňe tutup şo taýda häkimiyete el aljak güýçler bar. Ýöne olaň öňe tutjak adam şu taýdan barmaly. Bir halkyň içinde bir azjyk öýüni görkeden. Ana olam men aýtdym, şonuň maksadyna hamra dagan öňe süp barmak. Indi şu taýdaky döredilip beren hökümete şol adamlar girýärmi, girdilimi? O barada da maglumat ýok. Ýöne ol adamlar var, şo taýda adyrlyşyk etjek adamlar var. Olar daşyndan teredip oturmada bu wagtlaýyn hökümeti. Indi şolaň roly nähili bolmaly? Näme üçin şolar ýaly möhüm soralara da jogap ýok. Indi bu taýdaky ýaş olanlar hem häzir indi saýlanjak diýär. Bu taýda häzir wagtlaýyn hökümeti wekilleri saýlanmaly bolsa, olar goşulyp biljekmi buňa? Ondan elektron hökümet diýilýän zat bu taýda düzülip oturulan zady.
Aňryk baraňyzda ol adamlar kabul etjekmi? Köne pikirli adamlar. Bu taýdan barjak ýaşlara olar ýol berjekmi? Ya da häzir ýaşlar bilen oýun oýnak etdiň, özüňizi tanadak etdiň ýurduň içine barjak, ondan bu ýaşlara da gidiň ana, sag boluň eden işiňiz üçin diýiljekmi? Şoň diýilmejegine garantiýa barmy? O taýda oturan şo bürokratlar bilen hyzmatdaşlykda alınıp barylýan bolsa iş, öýdem şoňlar bilen hyzmatdaşlykda alınıp barylýar. Agdarlyşyk hem şolaň kömegi bilen içinden edilmeli häzir. Onda bulara näme deruluk bar? Ondan da şary bolýar, ýani barlar gidiler. Bu taýda opozitsionerler ertiljek mi taýk? Bilýärler, onýarlar, başga jurnalistler, ýani aktivistler we häzir şu taýda Türkmenistanyň ýürit blogerler we öz saýtlaryny alyp barýan oglanlar bar. Olar ertiljekmi? Şu ýurduň içinden iş alyp barmaga şolara mümkinçilik dörediljekmi? Mene şoňa gaty ikirjiňlenýän näme üçin? Sebäbi şu taýda oturan ýerlerine tankydy kabul etmeýän, tankydy basyp ýatyrjak bolýan, dialoga girip bilmeýän adamlar, o taýp baran soňlar bilýän adamlar şu taýp erteler öýdýärmi? Ertmezler. Men şoň üçin şu meseleni häzir galdyryp otyr. Näme üçin şu wagtdan başladyň şonu soňraga goýaý diýip paýş edýäňizler, käbirleňiz. Bilýänsiz ýene-de ýokuş degýänler, gaty degýänler sebäbi siz öňüňize bir adam düşen soňra şoňa ananasaňyz gelýär. Şoňa anamyňyzy gaçyrmajak bolýaňyz, anamyňyzy ýitirmejek bolýaňyz, adam anamda ýaşamady. Men oňa da düşünýär. Ýöne hakykatyň hatyrasyna, geljegiň hatyrasyna käbir zatlar biz häzirden çözmeli. Şu zatlary maslahat etmekden, diskussiýa etmekden gorkmaly däl. Ol wara duýuwşyň kellesini gumasa okup bara hopdan halas boljak ýa bolşy ýaly bir zat aňladýar. Duýuwşyň bir häsiýeti bar diýär, üstüne hop awananyna kellesini gumasa okup, şu hop üstünden geçip gider diýär da. O sırsyz aljagyndan habar ýok, şeýdip edýän metodynyň netijesini. Bir däne özümiz şolar ýaly alyp barmaly. Ay borla häzir gözi ýumalaýyň, ona aňryk baramyzda düşünýär diýip, ene bulaňam berýän wagdaty şodan halmrada tapara. Näme gerek şu zatlar barar sene düşünýär, hem zatlary galdyrarsa o saýlawlary glan ediler. Ona hem şu wagty jogap berip bilmeýän, şu wagt halamaýan bolsaňyz diskussiýany sorawlar. O taýda näde bardan olmaýan adalatly boljak, hakykatçyl boljak. Şu wagtdan öwrenmeler biz şu zatlar. Ana şol esasy mesele bolupdy. Ona ýanky pully meseleni men ýöne ýere galdyramak, ýöne bir ýeke täk mesele däl, bu meselelerin biri şol ýöne käbirler maňa hüjüm edip näme puluň aladyň edip oturýan häzirden. Olam hasap berilmeli zat. Sebäbi şu taýda bolan bir tejribeni ýöne alyp görsek de, Muammar Kaddafi, Libyanyň prezidenti häkimiýetden agdarylyp 2011-nji ýylda öldürilenden soň, şu taýda bank hasaplary açylýar üstü. Olam döwletiň puly. Brüsselde, ýani Belgiýede açylýar 2011-nji ýylda. 16 milliard dollar şu taýda tapylýar. Onam ýani hyýal edip doňdurulýar. O soň döwletiň hasabyna geçiriler diýip söz berýärler bärden Ýewropadan. Aradan 5 ýyl geçen soň, 6 ýyl geçen soň 2017-nji ýylda ýani 16 milliard dollardan 11 milliardy tumat bolýar. Ýitirim bolýar. Şoň häzirem birini tapanaklaryny 17-nji ýylda ýitiripdirler şo puly. Häzirem birini tapanaklar. Şo arada Ýewropaňa näme gazetlerim ýa-da şöýde gurdy. Kim ýok edipdir, näde gurulapdyrlar? Men aýdamok häzir şondan şu ýa-da taparaga bilen ýa halmrada näme ýitirmeder diýip. Ýöne şoňa gödegçilik etjek, şu zatlara düşünip, şoňa kontrolly etjek spesialistler barmy? Näme üçin şu barada bir topor döretmeliler. Oňa da ýene-de şu opozisiýon öz adamlarynyň içinden şu zatlarly maslahat edip hereket etmeli. Ondan biziň şu men aýdyp oturan tankytlanmy ýa daşyndan gelýän tankytlary bularyň häzirine düýün bir gepleşikde ýaşyldyr oturup şonu nähili näme häsiýetlendir ýa men şoňa da geň galýan. Ýene-de özlerine şunu besedeliň diýýärdi, ýene-de iýgelerini türkýär. Näme diýip otur? Indi bular diýär biziň şu edip oturan işimizde diýär görülmezçilik diýär. Bularyň ýöňe bastyr ýusur edip geldiler. Näme diňledeýin näsesini ne? Halmradaga näme diýär?
diýenlerden seyredin häzir. Ben şunu 3 aylık boyun aldım olsa ne yapayım şunu boyun aldım. Ha, dur bak ne şutaydı. Ya bizim köp bilmişler var ve şolarla hizmet ediyorlar. Ne şolar gömük geldiler şu dağıtlar üstün bas. O oyuncaklar vardı gurur ettiler. Ay o şehirde o bolupdur bir tane turbo yarılıpdır o tane yine 2 tane komşuluktur. Yani o kurban o tak gitti kurban bu tak geldi. Yani şu dağıtlar vardı gurur ve halkın gülüsü başka yana. İnne halk şu sanat başladı. Şu bastır edilmek, şu zaten şu pullon, şu uğurluklan bastır edilmekine biz günahkar yani ne bular deyip burun ediyor da almada. Kimi odana tutacağım? Meni odana tutacağım ya beylik aktivistlerim ya opozisyonerlerim ya Azadlık Radyosu'nu. Almada anık atlanların kimi günahkarlayan olsan ne şeydi bastır edip geldi bular ne şu zatlar hakta gurrun yetmeyecek kolya häzir medyan oklar deyip. Ben etmeye gurrun ben size savulsan aýtdym şu zatdan üstüne açıp berýärdi. Eger aýdaly azatlyk bermeýän bolsa ya beýlekin aktivistler öz saýtlaryna bermeýän bolsalar onda sonra olara bermeli. Ine şu taýda opozisiýa bileleşip hareket etmekleri gerek. Näme üçin? Men bir mysal getireýin. Ine geçen ýyl şu Azatlyk Radiosynyň täjik gullugynyň başlygyny işden aýyrdylar. Näme netijesinde? Şu Täjikistanyň opozisiýon gurulmalary bileleşip kongrese hat ýazdylar. Ondan bir giden media saýtlaryna ýüzlenip goýturdurdylar. Şol Azatlyk Radiosynyň täjik gullugynyň başlygynyň korrupsiýa dahillidigini suwd edip. Olaýal ýa-ni kaýal maşgalada şu başlygy Täjikistanyň prezidentiniň maşgalaty bilen oton korrupsiýada bir nemeti bolup baglanyşly bolup çykdy da. Ýöne şu gowy opozisyonerler tuzurmadyk bolsa şoň gitjek gumany ýokdy şolaýar. Ýöne şol opozisyonerler gidirdiler. Onam şol Amerikanyň öýlerini utandyrdylar. Eger siz ha bizim Amerikan puluna saklap oturýarsyňyz demokratik radio diýip. Bu taýda şolar ýaly pastapozurluklar edilip durana radioňyň ýa-ni täjik gullugyny ýol başlaty. Näme üçin buňa ýol berýär diýip. Ana şey diýip täze başlyk belletdiler. Radioňyň içinde de çystka boldy. Arasanaş boldy. Şey diýip oturan ýeriňizde radiony aýplap ýöne neme diýip oturmaňyz eger görýänmi kemçiligini, eger aýdaly näse täzir berdim kommedim pullaryny üstüne açdyňyzmy? Şu mesele bilen ýüzleniň radio. Eger maslahat berek bolsa men maslahat berýän şu diýişiň nädip edilip bolýandy. Ýüzleniň şu mesele goýunça. Ine şolar ýalda üst açyldy. Ine da dokumentden kopýasy. Şunu beriň dünýä jar ediň diýip. Şu mediaň üstü bilen täzir dünýä jar etmeli. Öňü bilen başlamaly ýeremin Azatlyk Radio. Tebe Türkmenistan boýunça iş alyp barýar. Ana şonu bermesinler. Ana şonu goýturdurmaly. Ne şu taýda opozisiýaň edibiljek ul işi bar. Şoň üçin hem opozisiýa öz dilini birikdirip umumy bir beýanat kabul etmeli. Opozisiýa özüniň uly bir güýçlügini görkezmeli. Ol bir tane adam bolup edilmeli zatda bu zatlar. Şoň üçin hem kabul etse gerek. Birek bilen hyzmatdaşlyk gerek. Birek gollap maslahatlaşyp näsene şu işe jogap ber, näsene bu işe jogap ber, näsene bu işe. Soňam ýene de üýşüp hasabat soranmaly. Ol piket geçirmek gowy zat, men gollaýan o adamlaram şagyrýan, bu gowy tejribe. Ýöne daşyndan bir giden edilmeli işler bar, ýa-ni kyýaldatlarda. Ödem mediadan gorkýaňyz, jurnalistlerden gorkýaňyz. Siz ne edip onun gelecekde ýurdu dolandyrybiljek, şey edip ýöne bir aýdylan teklipden bir edilýän ýöne kritikadan gorkup oturan bolsaňyz, gelecekde jurnalistler bilen media bilen nähil hyzmatdaşlyk etjek. Siz şu wagtdan öwrenmeli şonu. Men ana şol tejribeň bolmagy üçin şu zatlar galdyryp oturýar. Men siziň işiňizde bekçen şu döretmek üçin edem maňa şunu. Güzel şunu düşünýäňiz. Şol başga interpretasiýa etjek bolýar. Ana bizim öňümizde begot boljak bolýar. Ay pul tölenenler, pul tölenýändir, hakyna tutulanlar. Men şu aýdyp oturanda adamda bir şu opozisiýaň işine garşy gidýän zat barmy? Şoňa işine bir işiniň bäkfidine bir garşy gelýän zat barmy?
şu attan şu diskussiya etmegi öwrenmesiňiz, şu attan şu ýaş oglanlara da şu nädip demokratik esasda şunu edip bolýandygyny öwretmesiňiz. Şolara da birazjyk düşünje berejek adamlar bilen hyzmatdaşlyk etmegi öwretmesiňiz. Olar nädip öwrensin? Ana şu saýlaw geçiren bolup oturýarlar da. Şu taýda bir ýaly adamdan geçmejekdigi düşünükler näme üçin? Sebäbi eýleki opozisiýony toporlardan häzir baryp komissiýaň düzümine girsen onda nähilem bolsa birazjyk şu taýda bir obyektiv komissiýada döredip boljak. O 2 tane 3 tane ýaş oglan bilen bu zatlar çölden ama biler ýaly şunda kıymet erenler. Şu taýdan öwrenmeli. Goýşalar oýunjak ýaly oýnap otursunlar, şonu bolýar, şonu wagtlaýynça bolsun, bolýar şol geljekde şo işlemetin şolaň diýen elektron hökümeti. Ýöne şu zatlarda da ýanky demokratik prinsipliň fedadatlygynyň esasynda birazjyk şolar oýunjak oýnanýalam edip, şo oýnaýan oýunjaklardan şo demokratik prinsipliň esasynda da oýnap şonu öwrenip bolýar. Şo geçirýän saýlawlardan birazjyk demokratik prinsipliň esasynda etjek bolsaň. Ýöne saýlaw meselesini asla ýatdan çykarmaly diýäbi. Ol halk saýlamasa, ol halk bilmese, o 5-10 tane adamyň beren teti bilen o halkyň adyndan on ýaly hökümet döretmek bolmaýar. Ben şoň üçin aýtdym. Şolar ýalladyň bir ýöne bir marazma, ýöne bir spektakly öwrülmeli üçin aýtdym. Şu taýdan koalisiýa döredilip aňaryk barylýar. Hökümet şu koalisiýaň opozisiýoner toporlaryň aktivistleriniň hasabyna şu taýda döredilmeli. Adamdan öňüne çykyp beren, eýem tanalyp beren adamdan hasabyna döredilmeli. Näme üçin? Sebäbi şol adamlar eýem halk bilen kontaktda ýerip otur. Halkyň öňüne şu wagt söz berip gitýär. Näme çekdiklerini hemme programmalar bilen çykyş edip ilki beýan etmeli. Hemme etjek işleri öz platformalary bardy. Sizden beýan etmeli. Siziň emetek etjek wadyňyz hiç il düşünükdir. Aýdýany bir giden soraglara henidem jogap ýok. Ýanky beren galdyran soraglarmy. Ana şondan soň şu taýda koalisiýon hökümet dörendiň. Ýanky ýaly bir ýöne bir formalny saýlawlar geçiren bolmaly, ýa-da halkyň öňüne çykyş edip ine söz berebiljek adamlar bar. Ýa-da bir giden halk düşüp otur. Hani edýän çykyşlarynyň aşagyna kommentariýler seredin, näçe bilen buna ýazylan bilen tarapdarlary bar. Näme onam hasap alınmaly. O siziň arka diýra oturan o Türkmenistanyň içindäki çinowlygyň kimdigini bilýän ama ýok. Benim şolarym garaşyp otur. Dünkü uğurlara käbirler şolaryň oligarklara biz bil baglamaly, o taýdakylar oligarklar diýjek bolýar. O näl oligark? Türkmenistanyň oligark bar. Oligark diýilýände kapitalistik prinsip boýunça işlemegi, ekonomiýa düşünýän, şolaryň hakyky dogry funksiýalaryny bilýän adamlar bolmaly. Bizim şertlerimizde oligark diýilýänler kimler? Para vermek oňurýanlar, bilen para almagy başarýanlar. O taýda başga prinsip ýok. Bilen gözüni açyp ýöwrenen zady şola, ýa para vermeli, ýa para almaly. Dogruçul şo taýda biznes edip bolýarmy? Dogruçul iş alyp baryp bolýarmy şo taýda para vermeli, ýa para almaly. Şolary men oligark diýip adlandyrjak bolýar. Olar noldan öwrenip başlamaly. Şol adamlarym noldan başlamaly. Oligarkiýaň nämedigini, kapitalizmiň nämedigini, bazar gatnaşyklarynyň nämedigini indi öwrenmeli. Şoň üçin ondan eýleki bir mesele bar. Ýene halyň radaga diýär, men niýe 3 aýlap we jogapkärçiligimni özüm aljak diýär da baramyzda diýär. Ina diýenladi. O hop berdi diýip soraý, hop, bir halkyň öňünde çykanda bir jogapkärçilik bardy, men şunu eşitdim. Şunu etmek için men jogapkärçiligi boýnuma alýan. Men bar bu taýda güneşläp ýatjak diýmän, şu halk bilen bile şolon bir ýemezim bir döwletiň diýip tutup beren, şol gerekmejek bolsa myzyma gaýdy berin. Dün keten çykyşynda ýene şonu gaýtalap otur. Men ýa halky şunu etjek, men ýa soňda gerekmejek bolsa gaýdy bererim, ýöne başda jogapkärçilik 3 aýlap özüm aljak diýär. Duronma, ýene sorag ýa çykýar. Bäde sen hökümet döredip oturdyň, wagtlaýyn hökümet. Şo hökümet jogap berer diýip oturdyň bir tarapdan, bu ýaşlara söz berip. Dik düýnemi başgaça gurulap oturdyň. Şo zatlaryň hemme funksiýasyny jogapkärçiligini men istem aljak diýip oturdyň. O kim oynamak bolýar, kim oynap oturdyň da? Ýaşlar näme şu zatlary barada sorag bereň da. Size häzir ýöne oýunjak oýnalýaly hökümetiňiz döredip ana şu elektron hökümet bilen oýnasyňyz gelýär, oýnap beriň diýilen ýaly size çemeleşip oturýarlar. Öyle mene ýene de gaýtalap otur. O jogapkärçilik meni özüm aljak diýip otur. Beriň de soragy.
Şoň üçin men bu galdyrýan mesele amma bu opozisiýaň işine päsgelçilik berjek bolýar diýip düşünmän. Men ýene de bir gezek gaýtalaýan. Sebäbi häzirden başlamatak şu zatlar öwrenip geljekde şu zat bolanok. Onu käbirler şoňa pikir edýär-de söz zatlygy diýilýän zat bir opozisiýa bilen opozisiýaň häzirki işi bilen gapma garşylyk zat bolaýmasyn diýip şoň ýaly görjek bolýarlar. Ýok. Eger söz zatly opozisiýaň işine bir ýerde päsgeli berýän bolsa, diýmek şu opozisiýaň işinde bir bokluk bar. Diýmek şu opozisiýaň işinde bir garalyk bar ýa-da garankylyk bar. Eger opozisiýa dogry düzü halkyň bäkbidi üçin işleýän bolsa, o söz zatlygyndan gorkmaly opozisiýa. O gapma garşylyk zat däl. İki zat. Diňe bir ýagdaýda gapma garşylyk bolup bilýär. Şu taýda bir hapalyk bar bolsa, şu taýda bir egerlik bar bolsa, gyýşyklyk bar bolsa, ana şonu gapma garşylyga girýär söz zatlygy. İslendik etabynda da opozisiýaň işiniň islendik etabynda da söz zatlygy diýilýän zat hiç çeşen päsgel bermeli zat däl. Ikisi utboşukly alınıp gidilmeli. Ýok, häzir garaşaryň soň bolar diýmeli. Ikisi mydama utboşukly alınıp gidilmeli. Birinji ädimden başlap. Şoň üçin blokka bardy oturmaň bilen diýýän zadyna o taýp baramyzda hemme zat bolar diýip. Bular hem gaty anamly gurulýar, sebäbi barjaklaryny ýok. Häkimiýet il aljakdaklaryna anamlary we özüm bilip oturýarlar. Sebäbi aňyrda bol garaşyp oturanlar bar. Şoň üçin buňa bizi gorkutmak üçin aýdylýan zat hökümde kabul etmäňde häzirden şu zatlar hakda pikir edin. Sebäbi pikir edip maňa sag bolsun aýdyp oturanlar bar-da. Ýöne garşyma gidip mena ýanky edip hüjüm edip oturanlar bar-da. Ýöne näýlem bolsa men oň üçin goýnanyp oturmak düşünmeýän adamdan bardyk üçin. Ýöne şu zatlaryň men şunu gurrun etmegimiň özi şoňa birazajyk şoňa başlangyç berip şu diskussiýalary, debatlary ýola goýmak üçin ýene de gaýtalýan. Şoň üçin edýänmi? Şu tejribe öwrenmegimiz üçin, tejribe almagymyz üçin häzirden başlap. Ana meňne şu günki umuman şu egre soraga dogry jogap diýip atlandyrmak bilen şu berjek jogabym ýanky goýulan näme? Birinji bir tarapdan, ikinji tarapdan mene soňkyna ýaşyldan, soňkyda oturan gurrunlaryna birazjyk analiz berip şu ene ýaşlanmadan şu arada birazjyk pikirlenmäge çagyryp ne şunki eden çykyşym ana şoň bilen baglanşykly boldy. Şoň üçin ünferip dinleýäniňiz üçin häzirlikçe hoş sag bolun.